Portal web saýtymyzyň hormatly agzalary we mähriban tomaşaçylary! Bu gün ýurdumyzda ýerleşýän Gyşky oýunlar sport toplumynda eýran repçisi Emin Raseniň konserti geçirilýär. Elbetde bu konsert Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli geçirilýär. Onuň bilen galyberse-de öz Türkmenistan ýurdumyzyň tanymal aýdymçylary öz ajaýyp aýdymlary bilen sahnamyzda çykyş ederler. Ine bizem şu wagt sahnaň arka tarapynda durus häzir size gyzykly söhbetleri, gyzykly aýdymlary size ýetireris. Onda näme mähribanlar bizden daşlaşmaň diňe biziň bilen galyň. Geliň garşylalyň sahnamyz. Indem men türkmen geýmeli gezmeli diýmeli gitmeli gelmeli bir söze bitmeli gece gele ýitmeli el tuza ýetmeli bergili ýitmeli her dili bilmeli bir dile ölmeli dil bile kesmeli il bile ösmeli ana dili bilmeli ezizi bilmeli ana dili bilýän ezizi bilýän däl topa. Uns ber diňläp aýdyma Goýgun gitsin gaýgyla Ýok negatiw ýa-da bif Kyn ýagdaýda-da pozitiw Heňlen dosum bas bilen Karoly kesdik as bilen Durmuşy sarydyk tans bilen Şatlar tanyş şans bilen Bum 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 Bu halkara türkmen rap täp täzeje säheriň nury deý muny sen diňle mazmuny gel biziň edýänimiz şowhuna gel gardaş hemmesine salamymy gowşur eştsinler ýakyn daş dost golam goňşy olara rap bereris biz garşy garşy bu barşymyz bize hökman açar arşy yeah sylaýan iline tenini bereni yeah iline degeni seretmän sereni yeah ýüwürip geleni duraňda eleni Ýasyňda ýas tutup, toýuňda begenip duran ärler bar, Şolar bolmasa älem dar. Bar älemde iň näzik näzli ýar. Bereketli kärim bar, şolar üçin hereketli pälim bar, yeah. Herekete bereket, yeah. Herekete bereket, yeah. Herekete bereket, yeah. Edýänçäler dereke, yeah. Herekete bereket, yeah. Herekete bereket, yeah. Herekete bereket, yeah. Meşhur estrada ýyldyzymyz Nurýagdy Rejepow. Nädip sataşdym men özüm bilemok Seni görsem yzyma gaýdasym gelenok Aşk ýandy ýürekde wah çydap bilemok Bir bakyşda ýüregim üzüldi dünýäm Gijeler ukym ýok ýanyňa barjak Gaty görme mähirli seň ýüzüňi görjek Bu yşkym meň ýüregim bagrym diljek Bir bakyşda ýüregim seňki dünýäm Gijeler ukym ýok ýanyňa barjak Gaty görme seň mähirli ýüzüň görjek Bu yşkym meň ýüregim bagrym diljek Bir bakyşda ýüregim seňki dünýäm. Mähribanlar dabaramyzda öz ajaýyp aýdymlary bilen çykyş etdiler. Sizi bu günki dabaramyzda hoş gördük. Öz ýürek buýsançlygyňyzy biz bilenem paýlaşaýsaňyz. Sag boluň. Mende tüýs ýürekden begenýän. Allajan nesip etdi ýene bir gezek ata watan Türkmenistana gelmek. Inşallah elmydama şeýle agzybirlik bolsun, jan saglyk bolsun. Bu mümkinçilikleri hem bize döreden, bizi çagyran Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyňam jany sag bolsun, başlary dik bolsun. Hemmäňize bolluk, baýlyk, gowulyk, dostluk, şatlyk dileýän. Sag boluň. Siz üçin gyzykly geçdimi konsert? Gaty gowudy. Maňa üçin şu araňyzda bolmak, öz doganlarymyň, bajylarymyň arasynda bolmak beýik bagt. Inşallah elmydama şeýle agzybirlik bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyza täze ýyly gutlaýan. Inşallah elmydama janlary sag bolsun. Şeýle ösmeklere sebäp bolup durlar, agzybirlige sebäp bolup durlar, mümkinçilikleri bize döredip durlar. Hemme ähli türkmen doganlaryma, bajylaryma hem elmydama jan saglyk dileýän. Sag boluň. Ha şu gün Täze ýyl mynasybetli uly konsert geçirilip dur. Daşary ýurtly aýdymçylaram bar. Şular ýaly sahnada mümkinçilik döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp köp sag bolsun aýdýan. Näme, ýeneki ýyllara-da Hudaý ýetirsin. Täze ýyllar gutly bolsun. Konsert siziň üçinem gyzykly geçdimi? Konsert gaty gowy boldy, gyzykly geçdi. Ýene-de sizi şular ýaly ajaýyp sahnalarda görmegi arzuw etýän. ýylyňyz gutly bolsun, sag boluň! Sag boluň. Babaki Hurremdin taryhda ýaşar, Settar han, Bagyr han, Mehmet şa Gajar, Goran kim Esfahany, Merdi jeňge Kernal, Feth etdi Hindustany Nadir şa Afşar, Alptekin Hosro Melek Emadeddin Zengi, Baýram han Baharly, Soltan Mehmut Gaznewi, Ak gara goýunlu, Osman gara türkmen, Arkada bar Görogly, hiç wagt men ürkmen. Ýaşasyn jennet sen üçin gardaş Saýrasyn guşlar sen üçin gardaş Çeşmeler joşsun sen üçin gardaş Gunçalar gülsün sen üçin gardaş Ýaşasyn jennet sen üçin gardaş Saýrasyn guşlar sen üçin gardaş Çeşmeler joşsun sen üçin gardaş Gunçalar gülsün sen üçin gardaş. Düwme-düwme ýaşym iri Söýenmäne şoldy biri Aýrylygyňdan boldum ýigitleriň piri Baş üstünde gardaş Golumy söýen gardaş Oýan daýan gardaş Ýumma gözüňi gardaş. Türkmeniň taryhy şanly, şöhratly, Oguz han atamyz gerşik, gaýratly, Agzybirlik ýolun goýup, Kuwwatly beýik taryh, nesilleriň buýsanjy. Merdana pedeli nury iman atly, Mertebeli millet türkmen halky. Berkarar döwleti mizemez bagty, Nesilleriň gursagynda ynanjy. Dik-dik-dik-dik taýlary atlary tekdirlerden sapdyryp, Tek-tek türkmen türkleri taryhdan tanydyply tapdyryp, Sazy diýseň dünýä belli, Afrigadan Konýa çenli, Soltan Senjer padyşalar geçdile köp batyr şalar. Türkmenistan at gazanan artisti Ahmet Atajanow birnäçe ajaýyp aýdymlary bilen sahnamyzda çykyş etdi. Ahmet sizi bu günki baýramçylykda hoş gördük. Şeýle-de siziň hem Täze ýyl baýramçylygyňyz tüýs ýürekden gyzgyn gutlaýarys. Öz ýürek buýsançlygyňyzy biz bilen hem paýlaşaýsaňyz. Sag boluň, ine şu Geçip barýan, geçip giden 2024-nji ýyl bir şeýle bir ajaýyp ýyllaryň biri boldy. Bir şatlyk dabaralara beslenen, şan-şöhrata beslenen ýyllaryň biri boldy. Ine, bizem Aşgabat şäherimiziň bir gözel künjeginde ýerleşen Buzly köşgünde şu birnäçe daşary ýurtdan daşary döwletlerden gelen birnäçe aýdymçylar bilen bir sahnada çykyş etmek biziň üçin bir uly bagt bolup durýar. Şeýle ajaýyplyklary döredip berýän hormatly Arkadagymyza Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sag bolsun aýdýan. Menem şu pursatdan peýdalanyp, ähli türkmen halkymyzy, mähriban Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy ýetip gelen 2025-nji ýyl, Täze ýyl baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, alyp barýan işlerinde-de elmydama rowaçlyklar arzuw edýän. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Sag boluň. Öz ýürek buýsançlaryňyzy biz bilenem paýlaşaýsaňyz. Hemmäňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun! Şeýle gyzykly, şowhunly konsert bolupdyr. Allajan bize şu hili konsertler gurnamana, şu hili döwletde ýaşadýan bize Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Ýaşa Gahryman Serdar! Gahryman Arkadagyň Gahryman oglusyň sen Göroglyň Ärtogrulyň Gaýratly kowmusyň sen. Hak ýüregiňe joş bersin Eziz halkyň bagtyna Sene uzak ýaş bersin Iliň soňsuz bagtyna. Ýaşa ýaşa Arkadag Ýaşa Gahryman Serdar Öňe barýas siz bilen Türkmenistan gülleýär Ýaşa ýaşa Arkadag Ýaşa Gahryman Serdar Öňe barýas siz bilen Türkmenistan gülleýär. Türkmenleň gerçegi, halkyň üçin ýaşa! Ata-babasy gahryman, halkyň üçin ýaşa! Ýaşa, ýaşa, ýaşa! Ýüreklerde sen bar! Ýaşa, ýaşa, ýaşa! Halkyň üçin ýaşa! Arkadagly Serdar, ýüreklerde sen bar! Seniň üçin her zaman kalbymyzda ýer bar! Uzakda bolsak-da bizem her zaman siziň bilen Aýtdym men wasbyňyzy rep dilinde sözüm bilen! Pähim-parasadyňa baş egýäris Serdarym, Alkyş aýdyp adyňa, Arkadagly Serdarym. Dagy bagy güýzi ýazy giň ýoly gäzi bar, Gülli gülli ter üleňli gyzyl don sazy bar, Gül zamally bal zabaldy bereketli nany bar, Abraýly agzybirli türkmen ili ady bar, El tutuşyp muhabbetli ruhy rowan bu millet, Söz berende sözlerinde mydam duran bu millet, Ak bagtly täç tagtly parahatly ganagatly, Ärli atly däpli hatly hurmatly bu millet, Dilim belli soýum belli don belli geýim belli hatym belli atym belli aly baýly itim belli ak mermer öýüm belli köküm belli atam belli ýoly bize açan belli ýurt belli watan belli.